Salam Atavatan TV YouTube kanalının mehriban müştaqlary. Hormatly tamaşaçylarymyz, Atavatan TV'de saylanan habarlar. Habarymyzyň 2022-nji ýylyň 7-nji oktýabryny naqasanyny. Türkmenistanyň prezidenti Vladimir Putin 70 ýaş ýubileýi bilen gutlady. Türkmenistan Hazarýaka dowlatlary bilen uly hyzmatdaşlygyny ösürmäge taýýar. Amerikanyň işe topary Türkmenistana geler. Qırgızistan Türkmenistan bilen elektrik energiýasy boýunça ılalaşyk baglaşyr ýaly habarlary ýetirýäris. Gelin bolsa habarlarymyza giňişleýin seredip geçelim. Türkmenistanyň prezidenti Vladimir Putin 70 ýaş ýubileýi bilen gutlady. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putini 70 ýaş ýubileýi münasibetli tüýsürekden gutlawlaryny berdi. Siziň durmuşyňyzyň şeýle ýatdan çykmajak gününi Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyndaky iki taraplaryň gatnaşyklary pogtalandyrmagy we ösürmege uly üns bermegiň möhüm ähmiýetiniň bardygyny bellemek ýakymlydyr. Ýurtlarymyzyň arasyndaky hyzmatdaşlyk uzak möhleti göz öňüne tutýan we geljekde mümkinçilikleri nazarlaýan häsiýete ýedir. Biz halklarymyzyň behwidini bu hyzmatdaşlygy mundan beýlekde giňeltmäge taýýardyr diýip gutlaw hatyny bellenilýär. Dowlat başçysyny prezident Vladimir Putin ýubileý ýaş toýu bilen yeni döwür ýoly gutlap, berk jan saglyk, bagtyýarlyk, jogapkärlik dowlat işinde üstünlük, Russiýanyň halkyny bolsa ösüş we awadançylyk arzu etdi. Türkmenistan Hazarýaka dowlatlary bilen uly hyzmatdaşlygyny ösürmäge taýýar. Russiýa Federasiýasynyň paýtagty Moskwa şäherinde 2-nji Hazar ykdysady forumy geçirildi. Oňa Hazarýaka dowlatlary bolan Russiýa Federasiýasynyň premier ministri Mikhail Mishustin, Azerbaýjanyň premier ministri Ali Asadow, Iranyň birinji vice-prezidenti Muhammed Mohber, Qazaqstanyň premier ministri Alikhan Ismailov we Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Hojumrat Gellimradow gatnaşdy. TASS habarlar gullugynyň habar bermegine göre, Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň başlygynyň ornwasary Hojumrat Gellimradow özi çykyşyna Türkmenistanyň uly kommunikasiýa ulgamynda Hazarýaka dowlatlary bilen pesgilçilikleri aýyrmak bilen hyzmatdaşlyk etmäge taýýardygyny bellädi. 2018-nji ýylyň 12-nji awgustyny Aktaw şäherinde gol çekilen we güýje giren uly ulgamynda Hazarýaka dowlatlarynyň hökümetleriniň arasynda hyzmatdaşlyk etmek hakynda ılalaşygynyň iş ýüzüne durmuşa geçirilmek has möhümdir. Şunun bilen baglanykda uly hyzmatdaşlygy babaty köp taraplaryň hyzmatdaşlygyň giňeldilmegini möhüm hasapda ýarat. Uly kommunikasiýa ulgamyndaky hyzmatdaşlygy işçiňleşdirip, kommunikasiýa mümkinçilikleri artdyrmak maksady bilen teze uly logistika geçelgilerini ösürmek bolar diýip Türkmenistanyň wekiliýeti belläp geçdi. Türkmenistanyň milli ykdysadytyň möhüm pudu hökümde uly ulgamyny ösürmäge uly ähmiýet berýänligi, şonuň netijesinde Türkmenistanyň bir näçe halkara uly geçeligleriniň Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe, Özbegistan, Türkmenistan, Iran, Oman, Katar we Traseka ýaly geçelikleriň döredilmegini işçiň gatnaşýandygyny bellenildi. İkinci Hazar ykdysady forumuna Hazarýaka dowlatlary bilen bir hatarda Belarusyň, Özbegistanyň we Qırgyz Respublikasynyň wekiliýetleri gatnaşdy. Umuman 1000den gowrak wekiliýet hasap alındy. Amerikanyň işe topary Türkmenistana geler. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Işgöwürler Geňeşiniň Nowatdaky mejlisi video konferensiýa ulgamy arkaly geçirildi. Onda iki taraplaryň sowda ykdysady hyzmatdaşlyk gatnaşyklary aralanyp maslahatlaşyldy. Bu barada Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi habar berdi. Sany ulgamy arkaly geçirilen dowuşuga hökümet dagdalary, Türkmenistanyň ministrliklerining we pudu edaralarynyň ýolaşlary, Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Işgöwürler Geňeşiniň ýerine ýetirji direktory Eric Stewart, Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň Türkmenistanyň adatan daşary we dowlat ýaly elçisi Klimov Geňeşiň düzümine girýän ýer Amerikan kompaniýalarynyň, hususan John Deere, Case New Holland, Boeing, ExxonMobil, General Electric, Coca-Cola, Zeppelin, Westport Trading Ltd, Caterpillar, Oxbow, Visa we beýleki kompaniýalaryň wekilleri gatnaşdy. Dowuşukda Türkmenistan bilen Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň arasyndaky ykdysady hyzmatdaşlygy diversifikasiýa etmegiň zerurlygyny ýatyly. Bu ýerde maýa goýum, maliýe we bank, owohujylygy, newitgaz, uly logistika we tehnologiýa uglary aýratyn orny berildi. Şu ýylyň ahyrynaçyn Amerikanyň işgöwür wekiliýetiniň Türkmenistana saparyny guramak barada pikir alşyldy. Türkmenistan Amerikanyň Birleşen Ştatlary Işgöwürler Geňeşiniň 2
iki ýurdun arasynda özara peýdalyk atnaşaklary ösürmekde ähmiýetini ýokdaly. 2008-nji ýylda döredilen Eşewiler Geňeşiniň Türkmenistanyň we Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň eşewi guruluşlarynyň arasynda gatnaşaklary ýola goýmak we berkitmek üçin tesirli mexanizmi öwrüldigi bellenli. Türkmen tarapy Türkmenistan hökümetiniň Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň eşewi guruluşlary bilen sowda we ykdysady hyzmatlaşygy geňiltmek ýararlyklaryny ma'lum etdi. Şolur wagtyň özünde Amerikan kompaniýalarynyň Türkmen ykdysadynyň dürli ugurlaryna uzak möhletleýin oňyn goşandy görkezildi. Eşewiler Geňeşiň ýolaşlygy ýygdarly önürjükli gepleşikleriň tejribesine kanagatlanmak bilen belläp, ýakyn geljekde hyzmatlaşygyň tezi görnüşleri we ugurlary barada teklipler bermek barada teklip etdiler. Qırgızistan Türkmenistan'ın elektrik energiýasi boýunça ılalaşyk baglaşar. 2023-nji ýylda Qırgızistan Türkmenistan'ın we Qazaqstanyň 2,16 milliard kilowat-saat elektrik energiýasyny import etmegi meýilleşdirýär. Bu barada Qırgız Respublikasynyň energetika ministriniň wezipesini ýerine ýetirji Taýlaýbek Ibraýew Jogorku Keňeşiniň mejlisinde habar berdi. Ol 2 ýyldan beri elektrik energiýasyny import edýänliklerini beledi. Şeýlekem Türkmenistanyň elektrik energiýasynyň 2 milliard kilowat-saatyny Özbegistanyň üstünden almak babaty ılalaşanlyklaryny beledi. 12-nji, 14-nji oktýabrda biz Türkmenistana saparda bolup 2 milliard kilowat-saat elektrik energiýasyny satyn almak babaty ılalaşyk baglaşar. Mundan başga da Qazaqstanyň 600 million kilowat-saat elektrik energiýasyny satyn alarsyp, ministriň wezipesini ýerine ýetirji habar berdi. Ine mehriban müştoklar, ata watan TV'de saýlanan habarlar gepleşigimizden şu günkü kösanynda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şolardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlekem Türkmenistanyň prezidenti Hatira çäresine gatnaşdy. SED aviakompaniyasy Türkmenistana adaty gatnawlary ýola goýýar. Qırgız Respublikasy Türkmenistan ören möhüm ykdysady hyzmatdaşymyz Tokayew prezident talaşgärligine hödürlendi. Edebiýat boýunça Nobel bayragynyň eýesi belli bolly ýaly habarlary Ata Watan Türkmenistan.com saýtymyzdan giňişleýin okap bilersiňiz. Mehriban müştoklar, egerde biziň saýtymyzda ýeňilikli ýol bilen girmek isleýän bolsaňyz, onda Google Play Marketdan Ata Watan Türkmenistan projeniýasyny töleksiz ýükläp alyp bilersiňiz. Gepleşigimizden indiki zanlaryna görüşýänçek, hoşda bolun.